Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 27-nji ýuny hepdeniň tişenbe güni eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň etapy bölügine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi watan şedýärim. Ukrainanyň paýtagtynda awtologda goýulan bombanyň partlamagy zerarly wepat bolan harby Ukraina aňta ugullygynyň polkownigi diýilip ýurdun goranmak ministrliginiň beýannamasynda edilýär. 27-nji ýunda edilen bu beýannamada partlamanyň pidatynyň polkownik Shapovaldygy ma'lum edildi. Munyň öňü ýerinde polisiýa gymmatbaha awtologyň Salomyanskiy trabynyň araçagına ýetende partlandygyny habar berdi. İçeri işler ministrligi pidanyň 1978-nji ýylda doğulan adamdygyny we wakanyň terrorçylykly hüjüm hökmünde derňelýänligini aýdypdy. 2014-nji ýylyň aprel aýynda gündöwür Ukrainada hökümet güýçleriniň we ortaýetçi separatistleriň arasynda söwüşler başlanaly bäri konflikt zonasynyň daşynda partlaýjy serişdeleriň ulanylmagynda hüjümleriň ençemesi bolupdy. 2016-njy ýylyň iýul aýynda awtologda goýulan bombanyň partlamagy sebäpli Belarusda doğulan jurnalist Pavel Sheremet wepat bolupdy. Birleşen Ştatlar Siriýada ýene bir himiki hüjüme potensial taýýarlyklary anyklandygyny aýdyp, munyň amala aşyrylan ýagdaýynda Siriýanyň hökümeti üçin bahasynyň gymmat boljagyny duýdurdy. Haktam Siriýada görülýän taýýarlyklaryň aprel aýynda himiki hüjüm bolmagy guman edilýän ýagdaýlaryň öň ýandaky çärelere meňzeýänligini 26-njy ýunda aýtdy. Aprel aýyndaky hüjümleriň ýa-da Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump Siriýanyň howa bazasyna raketaly hüjüm etmegi tapşyrypdy. Eger Siriýanyň prezidenti Bashar al-Assad himiki ýaraglary ulanyp ýene bir köpçülikliň gyrgynçylygy amala aşyrsa, ol we onuň harbiýleri üçin tölegi gymmada düşer diýip Aktamyň medeniýet wekili Sean Spicer aýtdy. Aprel aýynda prezident Trump Siriýanyň Şayrat howa bazasyna zarba urmagy tapşyrypdy. Birleşen Ştatlar munyň öň ýany 70 adamyň ölümine sebäp bolan hüjümde Asadyň hökümetiniň zäherli gazy ulananlygyny aýdypdy. Damask bu aýplamalary ret edipdi. Hüjüm Washingtonyň we Siriýada 6 ýyl bäri dowam edýän grajdan uruşda Asady goldaýan ortaýetyň arasynda gapma-garşylyk döredipdi. Täjikistan 1990-njy ýyllarda dünýäwi hökümetiň we islamçy güýçleriň ýolbaşçylygyndaky opozisiýon koalisiýanyň arasynda 5 ýyllap dowam eden grajdan uruşyny toňlamak hakynda parahatçylyk ilalaşygynyň baglaşylmagynyň 20-nji ýyl dönümini belliýär. 27-nji ýunda paýtaxt Duşanbeden 25 kilometr uzaklykda ýerleşýän Bagdad şäherinde prezident Emomali Rahmonyň çykyşyny we bayramçylyk konsertini öz içine alýan resmi dawaralar geçirilýär. Şäheriň 30 000 adamlyk sport stadionunda bir howpsuzlyk çäreleri üpçün edildi. Şäherde bazarlar ýapyldy we jemgyýetçilik transportyň işi ýatyryldy. Paragatçylyk ilalaşygy 1997-nji ýylyň 27-nji iýununda Rahmonyň we Birleşen Täjik opozisiýasynyň lideri Said Abdullah Nuri'niň arasynda Moskwada baglaşylypdy. Taraplaryň arasynda ilalaşyk gazanma ugrunda Birleşen Milletler Guramasynyň howandarlygynda ençeme gepleşikler geçirilipdi. Ilalaşyk hökümetdäki wezipeleriň 30%-iniň Birleşen Täjik opozisiýasynyň agdalaryna berilmegini göz öňünde tutupdy. Täjikistan şondan bäri ýurdun resmi hatabalynyň Islam gaýtadan döreş partiýasyny gadagan etdi we onuň ýokary derejeli birnäçe wekilini terrorçylyk bilen bagly aýplamalaryň esasynda tutsak etdi. Täjikistan 1992-nji ýyldan bäri ýolbaşçylyk edýän Rahmon başga pikirleligi basyp ýatyrmakda we hökümet edarelerinde korrupsiýa ýol bermekde ýazgyrylýar. Birleşen Ştatlaryň Birleşen Harby ýolbaşçylygynyň müdiri ýokary derejeli harby resmiýeti öňünden yglan edilmedik sapary bilen kabula bardy. General Joseph Dunford'un bu sapary Washingtonyň Awganistana goşmaça goşun ibermek planynyň yglan edilmeginiň ýa-da gabat geldi. Birleşen Ştatlaryň ýokary derejeli harby resmiýeti Dunford'un kabulda birnäçe güniň dowamında Awganistanyň resmiýetleri we Birleşen Ştatlaryň hem halkara koalisiýasynyň liderleri harbiýleri bilen duşuk geçirmegine garaşylýar. Halkara koalisiýasynyň Awganistandaky söwüş missiýasy 2014-nji ýylyň dekabr aýynda tamamlanypdy we daşary ýurtly güýçleriň çykarylmagy ýurtda howpsuzlyk ýagdaýynyň yaramazlaşmagyna getiripdi. Emma Birleşen Ştatlaryň media maglumatlaryna görä, ýurdun goranmak sekretary Jim Mattis hökümet güýçleriniň we Talibanyň arasyndaky çykgynsyzlykdan çykmak üçin Awganistana ýene 3000 we 5000 aralygynda harbiýleri iýermegi teklip edipdir. Ýadyrky wagtda Awganistanda Birleşen Ştatlaryň 8400 çemeti harbiýeti ýerleşýär. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş boldunuz.
Azatlygy line ulgamynda Gosmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Gosmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. Aşgabatda we ýurdun beýleki vilayetlerinde MTS Türkmenistan mobil aratnaşyk operatory öz hyzmatlary üçin müşterilerden tölegleri kabul etmegi besetdi. Bu waka Russiýanyň MTS kompaniýasynyň Türkmenistanda alyp barýan işini ýene bir gezek togtatmak bilen ýüzüýiz bolýan mahalyna gabat geldi. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky çeşmeleri MTS Türkmenistanyň umumyň telefon aratnaşygynyň işleýändigine, ýöne onuň mobil hyzmat nokatlaryndaky funksiýalaryndan indi 4 gün bäri tölegleri geçirip bolmaýandygyny aýdýarlar. Tölegleri nagd kabul edýän hastalarda da beýleki oturdulan ýörüýte awtomatlarda da MTS üçin soňky 4 güniň dowamyna töleg kabul edilen o. MTS'in edaralaryna ýani şäher boýunça hem de merkezi ofisinde da tölegleri kabul edýän hastalaryň ýalgyzy durýany iş ýerleri ýok. Ondan bilen ostananda da häzirlikde töleg kabul etmän bilen görkezme bar. Şol üçin puly töleg kabul edýän hastalara ýöne boşatyrman işini bolsa diýerin. Görkezme berilipdir. Diýip Aşgabatly synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew aýtdy. Bu barada MTS Türkmenistanyň paýtagtyň Awtokombinat raýonundaky we Sumbor badaryndaky merkezi ofisleriniň işärleri hem ýolbaşçylar tarapyndan özlerine açyk bir zat aýdylmaýandygyny, şol sebäpli häzirlikçe gümürtük ýagdaýyň dowam edýändigini ma'lum etdiler. MTS Türkmenistan öz hyzmatlary üçin müşterilerden tölegleri kabul etmeyi beseden bolsa-da, bu mobil aratnaşyk operatory ýa-da Türkmen häkimetleri MTS'in ýurtda alyp barýan işini resmi taýdan besedýändigini henide çenli halk köpçüligine elan etmedi. Belläp geçdik bu täzelik MTS Türkmenistanyň ýurtda iş alyp barmak boýunça 1-nji iýulda tamamlanýan şertnamasynyň möhletini uzaltmak meselesi şowsuz bolan soň mobil aratnaşyk kärhanasynyň işärlerine başga iş gözlemegi maslahat berilendigi barada ýaýran maglumatlaryň ýa-da gabat geldi. MTS Türkmenistan hojalyk jemgyýeti bilen Türkmenistanyň döwlet kärhanasy bolan Türkmen Telekomyň arasyndaky iş 5 ýyllyk şertnamasyna 2012-nji ýylda gol çekildi we şonu belli bir şertlerin yerine yetirilmegi bilen bulalaşyň ýene 5 ýyla çenli uzaldylyp bilinjekdigi aýdyldy. Emma Azatlygyň çeşmeleri şol sanda MTS Türkmenistan mobil aratnaşyk operatorynyň käbir resmileri hökümetiň ýokary gatlaklaryna ýakyn durýan adamlaryň döredýän täze mobil telefon aratnaşyk ulgamyna has artykmat şert döretmek üçin Rus kompaniýasynyň lisenziýasynyň uzadylmajagyny iýunyň ortalarynda habar berdiler. Türkmenistanyň telekommunikasiýa kompaniýasynyň adynyň efirde agdalmalygyny soran bir resmi ise ýurtda täze yerli mobil operatorynyň deslapky synaglarynyň geçirilýändigini aýdypdy. Täze mobil operatorynyň şu aýyň ahyryna işläp başlajagyny, ýagny dogulun gününi Türkmenistanyň prezidentiniň 29-njy ýylyna bellenjek dogulun güni işe girmek planlaşdyrylýar. Bu operatoryň virtual görnüşdäki synaglary geçirilip, onun telefon janglary amala aşyryldy. Diýip Azatlygyň çeşmesi belledi. Munyň ýa-da geçen anyny geçirilen hökümet maslahatynda Türkmenistanda ýakyn wagtda täze öýjükli aratnaşyk ulgamyny işe girizmegiň planlaşdyrylýandygy elan edildi. Şonu Aýnazar atly täze öýjükli aratnaşyk ulgamynyň Aşgabat şäher telefon ulgamy ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň düzüminde döredilýändigi habar berildi. Türkmen mediasynda bu mobil aratnaşyk operatorynyň haçan işe giriziljektigi barada anyk maglumat berilmese de häzir ýurtda aratnaşygyň şu görnüşiniň telefon nokatlaryny gurnamak boýunça degişli çärelerin görülýändigi, hünärmenler üçin ýürüýte okuwlaryň geçirilýändigi aýdyldy. Azatlyk radiosynyň önämdar çeşmesiniň maglumatyna görä, Türkmenistanda täze döredilýän mobil aratnaşyk ulgamynyň Aýnazar ady Aýnawat we Nazar diýen adamlaryň atlaryndan alınıp, olar mobil bazaryna ýurdun prezidentiniň ýakyn töwerekleriniň goldagy esasynda erkin we kanuny bätleşik düzgünler
usullarını bozmak bilen ýokardan ornaşdyrylýar. Sözümizin ahirine ýatlasak, MTS kärhanasynyň Türkmenistandagı lisenziýa möhleti 2010-njy ýylyň dekabr aýynda hem uzuldylmandy. MTS 2011-nji ýylyň başynda Türkmenistandan çekilendi, $600 milyon diýen çekýändigini, şeýle-de Türkmen hökümetine suwda berendigini elan edipdi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi şonda MTS-iň çekdim diýen ziýanynyň öwediniň dolunmajakdygyny aýtdy. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Ozol bilen Öňkö Central Hospital we Ýympoş Milli Howpsuzlyk Ministrligine geçer diýen maglumat eşitdirmekçi. Aşgabatdaky Central Hospital Türk keselhanasynyň mundan 2 aý töweregi öň ýapylmagy bilen häzir onuň ýurdun Milli Howpsuzlyk Gullugynyň garamagyna geçişdigi barada maglumatlar peýda boldy. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň kanun goruji idaralaryna ýakyn şeşmeleriniň berýän maglumatyna görä, bu sentýabr aýyna paýtagtda geçecek Aziýada 2017 oýunlaryny görülýän howpsuzlyk taýýarlyklary bilen bagly. Inamdar Türkmen resmiýetiniň aýtmagyna görä, ozalky Türk keselhanasyna ýöreýtik güýçler ýerleşdiriler. Bu maglumaty beýleki garaşsyz çeşmeleri tasdiklatmak başartmasa-da, häzir ozalky Central Hospital keselhanasynyň binasynyň Türkmen hökümetiniň eýçiligine geçenligi aýdylýar. Bu binadaky lukmanlaryň biriniň adyny agzamazlyk şerti bilen beren maglumatyna görä, keselhanadan ozalky Daşary ýurtly lukmanlaryň bar diýen ýaly gidip, häzir saglyk saklaýyş merkeziniň diňe çaga dogrulyş bölümi işleýär. Eferde adynyň tutulmazygyny soran işgär, bu binanyň soňu bilen Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň garamagyna geçip geçmejekdigi baradaky soraga jogap bermekden saklandy. Şol bir wagtda ozalky Central Hospital keselhanasynyň binasy bilen birlikde geçen ýylyň aýagyna Türkmen hökümetleriniň eden basyş sebäpli ýapylmagy mejbur edilendigi aýdylýan Ýympoş Suwda merkeziniň we Ýympoş täjirçilik merkeziniň güýç ulunjy idaralaryň garamagyna geçenligi barada ynamdar maglumatlar bar. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň Goranmak we İçeri işler ministrliginiňki biri ýerinden dürli çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, häzir ýokurda gazalan idaralara İçeri işler ministrligi gözegçilik edýär. Aýdylmagyna görä, bu binalarda hem Aziýada 2017 döwri güýç idaralarynyň şalt hereket edýän ýöreteleşdirilen bölümi ýerleşdiriler. Gepin gerçine görä bellesek, bu maglumatlary resmi Türkmen wekillerini ne inkar etdirmek, ne de tasdiklatmak başartdy. Olimpiya şäherçisiniň goloýundaky binalaryň güýç idaralarynyň garamagyna geçme barada habar bilen birlikde bu sebitde inni Aşgabatdaky Harby ýokary okuw jaýynyň harby taliplerim gece saat 12-den saat 6-çenli gözegçiligi amala aşyryp başladylar. Yerli ýaşaýjylaryň Azatlyk radiosynyň habarçylaryna aýtmagyna görä, harby talipler protokol köçäniň ugrundaky jaýlardan girip çykýanlara dikkat edip, sähel şuhy döre diýenler saklawan başlapdyrlar. Azatlyk radiosynyň ozalam ençeme tapgyr maglumat berişi ýaly Aşgabatda sentýabryň 17-27-si aralygyna geçecek ýapyk binalarda we söwüş sunuwaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň öň ýanyna howpsuzlyk çäreleri güýçlendirilip başlandy. Mundan 2 ay çemesi ozal, ýöreýtik gulluklaryň ýa-da polisiýanyň işgärleri tarapyndan Aşgabatda ýaşaýan öňkü tutsawlary Aziýa oýunlarynyň geçirilýän sebitine barmazlyk we sport şäherleri geçýänçe ol ýerde görünmezlik tawşyryldy. Şeýle-de soňky aýlarda pasportda Aşgabatda ýazga durmadyk vilayetler ýazarlanyp, olary öz ýaşaýan sebitlerini uratmagam güýçlendirildi. Дорогие радиослушатели, информация радио «Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündəligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Mendewlet Baýhan dowam etdirýän. Aziýada sebäpli diýilip 5 aýdyr aýlyklar berilmeýär.
Türkmenistan'a dürlü ministerlikler ve vilayetler etraf hakimlikleri ýaly döwlet edaralarynyň işlerini diýen hususy kiçik kärhanalaryň ýerine ýetiren işleriniň tölegleriniň eýýäm ençe maýdan bäri tölenmeýändigi habar berilýär. Kiçik kärhanalara tölenmeli şeýle pullaryň paýtagyt Aşgabatda geçiriljek Aziýada oýunlar sebäpli saklanýanlygy aýdylypdyr. Hopsuzluk sebäpli adanyň efirde agdalmazlygyny sorap Azatlyk radiosyna ýüz tutan Lewap vilayatynyň käbir ýaşaýjylarynyň aýtmagyna görä, Türkmenawat şäheriniň Seyitnazar Seyda adynyň pedagogiki institutunyň türkmen dili we edebiýaty fakultetine degişli bolan owalky jaý hüner öwreniş okuw jaýyna berilip, ol ýerde hem 6 adamdan ibarat bolan tölegli, ýörüýte, kiçi tikinçilik, önümçilik topar döredilýär. Şol tikinçilik toparyna işleýänlere hem aýlyk 340 manat tölenmeli edilýär. Aýdylşyna görä ol tikinçilik topary Türkmenistanyň Azyk Senaty Ministerligine degişli bolan paýdarlar jemgyýetiniň firmadar edaralary bilen iş şertnamasy baglanşdyrylypdyr. Ondan naşarynam okuw jaýlaryna, mekteplere we şagalar baglary bilen bilelikde keselhanalara hem ýörüýte egin başlar tikip bermeli edilipdir. Ýöne olaryň aýtmagyna görä tikinçilik toparyna işledilýän hüner öwreniş okuw jaýynyň okuwçylaryna eýýäm 5 aýdan bäri aýlyk tölenmeýär. 340 manat bolan aýlyk töleginiň 5 aýlyk adam başyna düşýän mukdary bolsa 1700 manat. Bu diňe şol tikinçilik toparyna işledilýän hüner öwreniş okuwçylarynyň 5 aýda almaly resmi zähmet haky. Degişli ýol başçylary bolsa olara aýlyklaryň näme sebäpden tölenmeýändigini Aziýada sebäpli tölegler berilmeýär. Aziýada gutoran günnüň ertiri sizin ähli pullaryňyz tölenir. Garaşyň görünüşini düşündürüş beripdirler. 5 aýdan bäri iş hakyny alyp bilmeýän işgärler bolsa, maşgalalaryna gerek bolan imitleri we beýleki ähtiýaçlyklary dükanlara, karzyna, nesiýe görünüşini ýazdyryp alýanyny aýdýarlar. Efirde adynyň tutulmazyny sorap Azatlyk radiosy bilen gürrüňdeş bolan vilayet we etraf häkimlikleri bilen bir hatarda dürlü döwlet edaralarynyň işlerini ýerine ýetirýän 20-30 işgärli 2 sany kiçi tekstil kärhananyň eýeleri hem eýýäm 5 aýdan bäri ýanky tikinçilik topary ýaly eden işleriniň tölegini alyp bilmeýändigini aýdýar. Kiçi tekstil kärhanasyna işleri häzirlikçe togtadan onu aýdan ol işe gürleriň biri, men özüm ykdysadyat boýunça ýokary bilimli we daşary ýurtda okudum. Daşary ýurtlarda kiçi we orta göwrümli kärhanalar ykdysadyýetyň esasy diregi hasaplanýar. Şoň üçin hem hökümetler olary gollap durýar. Türkmenistanda bolsa häzir ýurtdaky kiçi hem orta göwrümli kärhanalar çökürlýär. Ýagny Aşgabat öz köküne palto urmaga dowam edýär. Aziýada oýunlarynyň belki käbir peýdasy bardyr. Ýöne Türkmenistan we halkyna peýdasy ýurtdaky biziň ýaly kiçik kärhanalarça ýokdur. Ýurdun ykdysadyetine esasy itergini berýän biziňki ýaly kiçik we orta göwrümli önümçilik kärhanalary. Olara döwlet zakatlarynyň pullary tölenmese işläp bilmeýärler. We käbirleri bolsa eýýäm kärhanasyny dollugyny yapmaga mejbur boldy. Ýurtda önümçilik bolmasa çöregem bolmaz ykdysadyýetem. Gaýrat edip biziň şu haýyşymyzy halk köpçüligine ýetirseňiz we degişli ýol başçylar eşitip Türkmenistan'a önümçülüge berilýän ziýanyň, bökdönçlükleriň öňüne alsalar diýip Azatlyk radiosy bilen öz tejribelerini paýlaşdy. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isteseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk radiosu gepleşiklerimiz dowam etdirýär. Efirde siz bilen men Sultan Atçylyba. Aşgabatyň jemgyýetçilik awtologlarynyň gatnawy soňky günler seýrekledi. Ýerertirden işe gitmek üçin ýola çykanyňdan jemgyýetçilik awtologlarynyň wagtynda gatnamaýarlygy keýpini açarýar. Duralgalarda ýola garap duran adamlaryň kimse işden ýeýär, kimse çagatyny çagalar bagyna wagtynda ýertip bilenok. Garada ýerertirden adamlar güni peçigip garşylýarlar diýip Aşgabatyň ýaşaýjysy 35 ýaşly Işnabat aýdýar. Onun aýtmagyna görä jemgyýetçilik awtologlarynyň gatnawy soňky 3 hepdeniň dowamında ýaramazlaşypdyr. Esasanam 13-lik, 17-lik, 19-lik, 32-lik belgili awtobuslaryň gatnaw tertibiniň has ýaramazlaşandygy aýdylýar. Haýsy ura gitjek bolsaňam şol ura gatnaýan belgili awtologa
adından 20-25 minutlap, käte 30-40 minutlap garaşmaly bolýardyň. Odal bu interval 15-20 minutdan kän bolmaýardy. İşiňe wagtynda baryp bolýardy. Çağalaryň wagtynda çağalar bagyna ýetişdirip bolýardy. Soňky günler avtolog gatnagylarynyň bozulmagy bilen biziň hem bodulmamyz bozuldy. Bu bolsa bizim üçin kıyın ýagdaýlar döredýär. Adia oýullarynyň golaylaşmagy bilen işleýän edara kärhanalarymyzda hem talap artyp urady. Odal wagtynda iş ýerimize barýan bolsak, indi wagtyndan 10-5 minut öň iş ýerimizde bolmamy talap edilýär. Anha ýakyn wagtlarda bolsa edara kärhanalaryň işgärleri üçin hem marşrowkalaryň başlanjak da barada aýdylýar. Ondan iş yerine yetişecekmi? Ya marşrowka yetişecekmi? Ya öý hojalyk işlerine yetişecekmi? Tergazdan unda galarız. Öýüň maşgalaň barda bolsa hiç kimi gydyklandyrmaýar. Şeýle ýagdaýda avtologlaryň gatnawynyň yaramazlaşmagy bilen eneleriň uny hem kıylaşar diýip nawat aýdýar. Jemgyýetçilik avtologlarynyň liniýada seýreklemeginiň sebäplerini avtotransport kärhanasyndan sorap, anyk jogap alyp bolmaýandygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Haýsy belgili avtolog barada sorasaň, şol liniýada işleýän avtobus şu gün näzarlyk tapyp bejerge duruldy. Ya bolmasa siziň aýtýan belgiňiz boýunça goşmaça avtobus uğradylar diýen ýaly jogaplary dispetçerleriň berýändigini aýdýan ýaşaýjylar hem kän. Ýöne avtologlaryň seýreklemeginiň sebäplerini adia oýullaryna taýýarlygyň çäginde diýip ýaşaýjylar özara söhbetdeşlikde aýdýarlar. Olimpiya şäherçerinde ya bolmasa beýleki taýýarlyk geçirilýän obyektlerde çäre gatnaşmaly talyplary mektep okuwçylaryny şol ýere alyp barmak we çäreden soňra ol ýerden alyp gaýtmak üçin avtologlary liniýadan aýryp ol ýere uğradylýan da barada maglumatlar bar. Ol ýa beýleki sebäplerin bolsa Aşgabatyň ýaşaýjylaryny yssyk hawaly günlerde awtobusa garaşyp duralgalarda durmaga mejbur edýändigini, adia oýullaryny taýýarlygyň çäginde ýaşaýjylar üçin ýüz berýän şeýle bökdençlikleriň adia oýullarynyň golaylaşmagy bilen has hem artjykdygyna nägile bolýandyklaryny ýaşaýjylardan esitmek bolýar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky aralaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň websaýtyny, sosial ulanlardaky sahypalaryny çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Efirde siz bilen men Sehra. Habarlar günnälik gepleşigimizi Türkmen prezidentine ýollanan hatlar, ýagny hormatly arkadagatly rubrikamyz bilen dowam etdirýäris. Hatyň mazmunyna geçmeden ozal okuyjymyzyň uğradan hatynyň hiç ýyly üýtgedilmän mazmunynyň bolşýaly siziň dikkatiňize ýetirilýändigini we munyň hiç bir görnüşde Azatlyk radiosynyň resmi pozisiýasyny şöhlelendirmeýändigini ýatladýarys. Hormatly prezidentimiz Gurbanly Berdimuhammedow, bizde näme üçin okuw ýok? Näme sebäpden biziň ýurdumyzda talyplary peýdaly zatlar öwredilmeýär? Näme üçin ýurdun geljegi bolan ýaşlary biz dünýäniň iň ösen ýurtlaryna ýaly ilim we tehnika bilen tanışdyrmaýarys? Näme üçin biziň ýokary kujaýlarymyzda alymlar, hünärmenler azlyk edýär? Näme üçin ýokary kujaýlaryna girmek üçin umumy we adalatly bir sino ýok? Näme üçin ýokary kujaýlarymyzda bolar bolmaz kitaplar okudylýar? Näme üçin entegim köni ruslardan galan kitaplary bolar bolmaz terjime edip ýarym ýamalak edip kitap edip ulanyp ýörüs? Näme sebäpden okan adamlary ýurda getirmek üçin herekete geçilen ok? Hünärmenleri taýýarlamak beýlede dursun, bar bolan hünärmenleri hem propiska diýip, çäre diýip, para diýip böwet bolýarsyňyz. Bu soraglary häli şinne pikir edýän welin hiç jogap tapyp bilemokda. Hökümetiň işi şeýle zatlar barada pikir etmek dälmi näme eýtem?
Hormatly prezidentin habary ýokdur diýjek welin, olum eýem ençe ýyl bäri halkyň içinde köp zady görüp ýör, bilip ýör. Bileşleýin edilýärmi ya bularyň bary? Ya nädip etjegini bilmän etýärmi kalar? Iň bärkisi öz doktorlarymyzy hem taýýarlap bilmeýäris. Erte bir günüň düşüp keselhana barsaň, seretjek adamlarym ýene şol çärelere gatnap, para berip giren okuwçylar dälmi näme? Näme üçin okuýaly iň möhüm we gerekli zady hem bejerip bilmeýäris. Güýçli döwlet gurjak bolsaň, okan adamlar gerek dälmi näme eýsem? Bir talip ak köýnekli, saçy kesilgi sınıpda oturany bilenem, eger gow okuw ýok bolsa bary biderek. Biz näme üçin entegem tahyýa, saç, ak köýnek, gyzyl köýnek, gara balak ýaly bolar bolmaz zatlar bilen meşgul bolup ýörüz. Beýle egneşik geymek kelle peýda bermeýär ahirin. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Akşam Amerikan prezidenti Donald Trump bilen Hindistanyň premier ministeri Narendra Modi'nin Pakistany beýleki ýurtlara garşy terrorist hüjümler üçin öz territoriýasyndan peýdalanmagyna ýol bermelige çağıryndyklaryny aýdýar. İki lideriň 26-njy ýylyna Washingtonda geçen ilkinji ýüzbeýiz duruşugundan soňra çykarylan beýannamada olaryň şeýlem awanýan hawplara şol sanyna Pakistanda ýerleşýän ýarym harby topar Jeyş-i Muhammede we Leşkeri Tayyiba garşy hem hyzmatdaşlygy güýçlendirmegi wada edendigi aýdylýar. Soňky ýyllarda Hind territoriýasyna bolan hüjümlerde deli düýbi Pakistanda ýerleşýän ýarym harbylary günälýär. Akşam şeýlede Birleşen Ştatlaryň tanymal Kaşmirli sewaşyjy Seýid Salahaddini ýürüýte bellenen global terrorist ýypylan etmek baradaky kararyny hem Hindistanyň ýokary baha berendigini aýtdy. Modi Birleşen Ştatlara barmazdan bir neçe sagat öň Amerikanyň döwlet departamenti Salahaddine garşy sanksiýa girdi. Beýleki ady Muhammed Yusuf Şah bolan Salahaddin düýbi Pakistanda ýerleşýän we Gimalay regiony Kaşmire Hindistanyň kontrollyk etmegine garşy göreşýän esasy gozgolanyşy topar Hezbul Mujahidine ýol başçylyk edýär. Bu göçüm bilen Salahaddiniň Birleşen Ştatlarda transaksiýa işlerini alyp barmagynyň öňü böwetlenýär. Bu Pakistan bilen Hindistan arasynda dawaly region bolan Kaşmirde onlarça ýyl bäri gozgolanyşylara garşy sewaşýän Hindistan üçin diplomatik ýeňiş hesaplanýar. Geçirilen gepleşiklerden sonra Trump Hindistanyň radikal islamçy terrorizme garşy göreşde Birleşen Ştatlar bilen ýaranlyga razy bolandygyny aýdyp, $2,4 milyar meşberine harby uçar satyn alandygy üçin moda minnetdarlyk bildirdi. Trump administrasiýasy ilkinji gezek Hindistana sosyrymly goranyş teknologiýasyny satýar. Ular ýaly teknologiýalar bilen ozal diňe Amerikanyň ýakyn ýaranlary üpçün edilerdi. Akşam ýarasy dronyň satylmagy Pakistana hawp abandyranyk diýär. Trump tarapyndan edilen göçümleriň Amerikanyň Pakistan baradaky siýasatynyň berkleşmeginiň alamatymy ýa däl bu belli däl. Awganistan baradaky strategiýasyny gözden geçirenine administrasiýanyň ýarym harbylara öz territoriýasyna pena bermek üçin Pakistana garşy has bir tutum hakda oýlanýandygy habar berilipdi. Biziň milletlerimiziň ikisi de terrorizm belasyndan zarba ýedi. Biziň ikimiz de terroristik guramalary we olary herekete getirýän radikal ideologiýany dargatmaga kararly. Biz radikal islamçy terrorizmi dargadar diýip Modi'niň gapdalyna duran Trump aýtdy. Modi hem teröristleriň penalanýan ýerlerini söküp taşlamagyň möhümdigini noktady. Iki ýol başçy sewda gatnaşyklaryny kabullandyrmak barada hem pikir alýşdylar. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk Radiosynyň maglumatlaryny Kontakty sosial ulgamynda hem izlerlap bilersiňiz. Ol ýerde ýurduň içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap ýerlap bilersiňiz. Şeýlede Kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk Radiosynyň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözlew bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz.
Hormatly radio dinleyijiler, şunun bilen biz habarlar gündeligi we göz yetim programmalarymyzdan düzülen bir sagatlyk gepleşigimizi geçirip gutarýarys. Ony Pragadaky studiýadan gözel alyp bardym.